Aşgabatyň polisiýasy hapa taşlanýan gaplaryň içine döwürýän adamlary saklamak üçin reýt geçirýär. Paýtaxt häkimetleriniň galyndylaryň taşlanýan ýerleriniň daşyndaky ýagdaýy ünsü güýçlendirmegi ýurtda halk maslahatynyň adatdan daşary mejlisine taýýarlyk görülýän wagtyna gabat gelýär. Şäheri awadanlaşdyrmak öňçe çäreler bilen bir hatarda sebetleriň ýaşaýjylary paýtaxtdan kowulýar, öýsüz adamlar tutsak edilýär we iýdeksiz haýwanlar ýok edilýär. Habarçylaryň maglumatlaryna görä şuňlar polisiýanyň awtologlary paýtaxtyň howlularyna aýlanýar we zibil gaplarynyň goýunda saklanýan adamlary polisiýa bölümine kidýär. 3 fevralda 30-njy etrapçyda polisiýanyň awtology hapa gaplaryny döwürýän adamlary saklap, ulagly alyp gidipdir. Hususan da çüşe we baklaşka diýilen plastik gaplary kabul edýän kärhanadan uzak bolmadyk bir ýerde ýerleşýän zibil gutularynyň goýunda 2 ýaş adamy sakladylar we polisiýa bölümine eltdiler. Bu waka 3 fevralda irden boldy. Tutulan adamlaryň tigirleri konteynerleriň goýunda galdy. Habarçynyň sözlerine görä tutsak edilenler başga vilayetlaryň ýaşaýjylary. Polisiýadan başga da öý dolandyryş idaralarynyň işgärleri de şuňlar hapa taşlanýan gaplaryna gözegçilik etmek işine gatnaşýarlar. Köp çaýlaryň howlularynda garawullar zibil gaplarynyň öňünde nowatçylyk edýär. Konteynerleriň içine seretçek bolýan adamlary kowýar we zibil döwürmegi gadagyn edýär. Habarçylar şeýdip häkimetleriň garyplyga garşy görüşýänligini aýdýarlar. Türkmen resmiýetleri geçmişde zibil döwürýän adamlaryň şäheriň daşky görnüşini bozýanlygyny we olaryň bolmagynyň gülläp ötýän ýurdun paýtagtynyň keşfine ters gelýänligini birnäçe gaýdypdy. Bu aralykda Aşgabatyň we Ahal vilayatynyň häkimetleri beýleki vilayatlariň ýaşaýjylary bolan içerki däkmet migrantlaryny köpçüliklen çykaryp kowýarlar. Ýanwar aýynyň aýagynda Aşgabatyň we Ahal vilayatynyň polisiýasy migrasiýa gullugynyň işgärleri bilen birlikde Türkmenistanyň paýtagtynda we Ahal vilayatynda işlemek hukugyny berýän şahadatnamasy bolmadyk däkmet migrantlaryny anyklamak boýunça reýt geçirdiler we vilayatlylaryň ençimesini sakladylar. Şeýle hem tutsak edilen migrantlardan koronawirusa garşy sanjym alandygy baradaky resmi namy we başga da birnäçe kagys talap edildi. Öňden bäri gelýän tejribelere görä paýtagtda içerki migrantlary tutmak, öýsüzleri hem serhoş adamlary saklamak, şeýle-de itleri we pişikleri ýok etmek boýunça işleriň aktivleşmegi döwlet bayramçylyklaryň we ýurdun syýasy durmuşyndaky möhüm hataplanýan teneleriň öň ýanyna gabat gelýär. Edil häzir ýurdun häkimetleri halk maslahatynyň adatdan daşary mejlisine taýýarlanýarlar. Paýtagtdaky ýaly çäreler şuňlar vilayatlariň merkezlerinde hem geçirilýär. Habarçylar gözegçiligiň puhtalanmagyna garamazdan girdiji çeşmesi bolmadyk adamlaryň zirzibilli konteynerleriň içine döwürmegiň usullaryny tapýandyklaryny, gözegçileriň gitmegine garaşyp soň işini dowam etdirýändiklerini habar berdiler. Köpüsi zibil döwürüp çörek, karton, aýna we plastik çüşeleri gözleýärler. Şuňlar iň köp gözlenýän zatlaryň biri baklaşka diýilen plastik çüşeler. Gaýtadan işlenýän serişdeleri kabul edýän kärhanalar plastik gaplary kabul edýärler we ujepsiz pul berýär. Häzirki wagtda 1 kilogram plastigi tapşyryp 5-6 manat gazanyp bolýar. Mundan başga da zibil döwürýänler esasan maly iýimli üçin çörek gözleýärler diýip habarçylar aýdýarlar. Zirzibilleri döwürýän adamlaryň sany 2020-nji ýylyň bahar aýlarynda destin artdy. Türkmenistandaky zibil ýerleri ençime adam üçin ýeketäk girdiji çeşmesine öwrüldi we dawalaryň döremegine sebäp boldy. Galyndy gaplaryň içindäki zibillere mätäç adamlardan başga da töwerekdäki ýerleri arasylýan jaý dolandyryş kärhanalaryň we jemaat gulluklaryň işgärleriniň arasynda isleg artdy. Galyndylaryň üstünde dawalar köpöldi, ýakalaşyklar we hatda adam öldürmek ýaly hadisalaryň ençemesi köpçülige ma'lum boldy. Pandemiýa ýurdun ilatynyň aglawa bölегiniň ýagdaýyny esli erwetleşdirdi. Soňky 2 ýylyň dowamında koronawirus çäklendirmeleri köp sanly türkmen raýatyny girdiji çeşmesinden doly mahrum etdi. Döwlet edaralarynyň iş ýerlerini azaltmagy dowam etdirýän wagtynda hususy kärhanalaryň uzak wagtlap ýapyk durmagy telekeçileri we işgärleri durnukly girdijiden mahrum etdi. Türkmenistanyň häkimetleri açyk aýdyň ykdysady kynçylyklary we iratyň ýagdaýynyň barha yaramazlaşmagyny resmi taýdan ikrar etmeýärler.